Hormat prezidentimiň taşlygyna laýyklykda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryna ýürüýte kömekçi hojuluklar döredilip, olarda göýek bakça we miweleriň, üzümleriň dürli görnüşleri ösürilip ýetirilýär. Şeýle hem mallaşyk we guşçuluk toplumlaryna alynýan ýönümleriň möçelerini artdyrmak ornuny zerur tagallar edilýär. Türkmenistanyň Goramlyk ministrliginiň kömekçi hojuluklaryna ekrançyk bilen bir hatarda mallaşyk, guşçuluk toplumlarynyň işleri talaby laýyk ýola goýulýar. Şeýle hem bir ýerde gaýtadan işleýän öýrümçige arı ballarynyň mukdarynyň artdyrmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Mundan başga da Goramlyk ministrliginiň kömekçi hojuluklaryna garamallaryň, diýdarçylygyň, atçylyk toporunyň, itçilik merkezleriniň işiniň iýligderlik kämilleşdirilýänini bellemeli. Kömekçi hojuluklarda ekrançylygyň ösürilmegi, miweli baglaryň meýdanynyň giňeldilmegi, harby gullukçylaryň topraga bolan söýgüsini we ahlasyny artdyrýar. Munun özi arkadaky prezidentimiň harby tälimleri köpçüliklerin bedin terbiýege rahmet bilen utgoşdurmak boýunça ýöňde goýan wezipeleriniň üstünlikli ýerine getirilmeginde hassa ähmiýetlidir. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň Goramlyk ministrliginiň kömekçi hojuluklarynyň işini hassa kämilleşdirmek, bir ýerde diýdarçylygy ösürmek meselelerine möhüm ünsürlýär. Meýerim bolşaly diýöleriň süýdünden taýýarlanýan öýnümler aýratynda diýe çaly melhemlik babatda ýokary ähmiýetli serişler gazaplanýar. Ýa-da döwürde diýelerden köşe galmak işi üstünlikli dowam edýär. Munun özi hormaty prezidentimiň taşlygyna laýyklykda mallaryň baş sanyny artdyrmak boýunça ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilýändiginiň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Yeri gelenine aýtsak, Türkmenistanyň Goramlyk ministrliginiň kömekçi hojuluklaryna ýylyň ähli paslaryna tergöw önümlerini ösürip ýetişdirmek üçin zerur şertler üpjünedilýär. Şeýle hem mallaşyk toplumynyň önümlerini gaýtadan işlemek meselelerine zerur ähmiýet berilýär. Bu bolsa ýokary hilli ekologiýa taýdan arasy önümleriň bolşulygyny üpjünedýär. Şeýle hem döwlet serget gullugyna degişli kömekçi hojulugyna öňdürilýän önümleriň möçelerini artdyrmaga gönükdirilen işler ýokary depkinlerde alınıp barýar. Gullugyň kömekçi hojuluklaryna öňdürilýän azyk, göýek we bakça, et we süýt önümleri bilen ýylyň ähli paslaryna harby gullukçylar we olaryň maşgala agdalary üpjünedilýär. Döwlet başlarymyzyň ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň kömekçi hojuluklarynyň işini döwrüň tarapyna laýyk derejede kämilleşdirmek boýunça ýöňde goýan wezipelerini üstünlikli ýerine getirmek maksady bilen bu düzümleriň işine häzirki zamanyň özüň tejribesi we täzeçil tehnologiýalar işin gornaşdyrylýar. Döwlet serket gullarynyň kömekçi hojuluklarynyň ekrançyk meýdanlaryna we miweli bag eklen şäherlerde suwurşdy üçin bol suwly çeşmeleri we akabalary erejeli peýdalanýar. Şeýle hem kömekçi hojuluklarda ýönümleriň gaýtadan işlenmegine möhüm ähmiýet berilýär. Her ýylda ýer-ýemişler, göýek we bakça ekinleri ýygnalaryna olar gaýtadan işlenip gaplanýar, dürli görnüşli mürebbeler, şeýle suwlar taýýarlanýar. Mundan başga da dağ derelerde yetişýän böwürslenleriň hatyry ýygnalyp, olardan insan saglygy üçin ýokumly dürli mürebbeler taýýarlanýar. Döwlet serget gullarynyň kömekçi hojuluklarynyň şäherlerini gara mallaryň ýüzlerçesi bolup, olardan alynýan et we süýt önümleriniň möçerleri bir syýkla artdyrylýar. Bu bolsa azyk öpünçiliginiň ýola goýulmak ornuny ýerine getirilýän işleriň oňy netije berýändiginiň nobatdaky subutnamasydyr. Ýa-da döwürde ýurdumyzyň içeri işleri ministrliginiň hojuluk müdirliginiň ýanyna mallaşyk we guşçuluk toplumlary kerek edýär. Göýek, bakça we ýer-ýemişli baglaryň meýdany iýligderlik giňedilýär. İçeri işleri ministrliginiň kömekçi hojuluklaryna guşçularyň dürli görnüşleri iýdedilip, olardan alynýan önümiň mukdaryny iýligderli artdyrmak ornuny maksatnamalaryň işler amala aşyrylýar. Ýergelene aýtsak, içeri işleri ministrligine degişli guşçuluk toplumlaryna öňdürilýän ýumurtkanyň mukdary ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryny doly üpjünetmäge ýetýär. Kömekçi hojuluklarda gara mallaryň ýüzlerçesi bolup, olardan alynýan et we süýt önümleriniň möçerleri bir syýkla artdyrylýar. Ýergelene aýtsak, ministrlige degişli mallaşyk toplumlarynyň veterinar gullugynyň işi ýokary derejede ýola goýulanlar. Bu bolsa mallaryň sagdynlyk derejesiniň talaby laýyk bolmagyna, olardan alynýan önümleriň ýokumlyk taýdan ýokary bolmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Şeýle hem içeri işleri ministrliginiň Daşoğlu, Lewap we Mary vilayetleriniň polisiýa müdirlikleriniň hojuluk bölümleriniň ýanyna mallaşyk we guşçuluk bölümleri kerek edýär. Bir ýerde iýdedilýän mallardan alynýan önümleriň möçerlerini artdyrmak, olar üçin ýeterlik otin binýadyny döretmek boýunça zerur tagallar edilýär. Munun üçin bölümleriň özlerine degişli ýer bölekleri bolup, olarda mallar üçin otimlik ekinler ösürilip ýetişdirilýär. Mundan başga da içeri işleri ministrliginiň kömekçi hojuluklaryna önümi gaýtadan işlemek meselelerine möhüm ähmiýet berilýär.
Bu bolsa adyk öpünçlüğünün ýoly goýulmak ornuny ýerine ýetirilýän işleriň oňy netije berýäniniň nobatdaky tutnamasydyr. Şeýlekem ýurdumyzyň döwlet gümrük gullygyna degişli kömekçi hojalyklarda ýönim bolçulugyny öpsün etmek üçin degişli işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentimiziň taşygyna laýyklykda kömekçi hojalyklarda häzirki zaman taraplaryna laýyk gelýän mallarçylyk hemde guşçuluk toplumlary, ýygydyşkanalar, ýönümleri gaýtadan işleýän kärhanlar gurulýar. Täze öňümçi kuwatlyklarynyň işe giýdilmegi bolsa, ýönim bolçulugynyň öpsün edilmeginde möhüm orna gelýär. Häzirki döwürde döwlet gümrük gullygynyň garamagyna döredilen hojalyk gataplaşygynaky hojalyk dolanyş direksiýasy tarapyndan degişli işler alınıp barlýar. Onun çäklerine kerek edýän kömekçi hojalykda bar bolan guşçuluk toplumyna öndürilýän ýumurtkanyň mukdaryny iýligderle artdyrmak ornuny maksatnamalaryň işler alınıp barlýar. Häzirki wagtda bolsa bir ýerde guşçuluk toplumynyň ikinji tapgyrynyň gurulşy güýçli depkinne dowam edýär. Munyň özi ýurdumyzda adyk bolşugynyň öpsün edilmeginde hemde Türkmenistanyň döwlet gümrük gullygynyň hojalyk gataplaşygynaky giýdejlerini artdyrmakda ýüren ähmiýetlidir. Umuman ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryna kömekçi hojalyklaryň hereket etmegi, harby gullukçylaryň topraga bolan ihlasanyň, söýgüsiniň artmagyny we harby tälimleriň wehmet bilen utgaşdyrylmagyny şertlendirýär. Bu bolsa wehmet terbiyesi boýunça asyrlar aşyp gelýän milli ýörelgeleriň döwrebap derejede üstürilýändigini eşgär edýär.